Bir gün İsa Hudaýa doga okap oterdi. Ol muny gutaran wagty şähertleriniň biri oňa: "Agam, Ýahýanyň öz şähertlerine öwredişi ýaly sen hem bize Hudaýa doga etmegi öwretsene" diýdi. İsa olara Hudaýa doga okanyňyzda şeýle diýin: "Ey atamyz, adyň mukaddes bolsun. Paçalygyň gelsin. Gündelik çöregimizi bize günne ber. Bize garşy günä edenleri bagyşlaýşymyz ýaly sen hem biziň günälerimizi bagyşla. Bizi sinaga salma" diýdi. Onsoň İsa olara şeýle diýdi: "Aýdaly, siziň biriňiziň dostuňyz bar. Sen ýary giýje şol dostuň ýanyna baryp, "Dost, maňa 3 çörek qarz bersene. Uzak ýollan ýakyn dostum geldi. Onuň öňüne goýara zadym ýok" diýip ýalwarýaňyz. Şonu dostun içerden: "Meni bir rahat etme. Kapı bir çap gulplandy. Çağalarym, hemmämiz uklap ýatyrys. Men turup sana hiç saat berip biljek däl" diýip jogap berýär. Size şunu aýdaýyn. Ol adam sana çöregi dostuň hatyrasyna bermese-de, onu gününe goýman erjellik bilen sora bersen, islenlik soran zadyny berer. Men size diýärin: Diläň, size berler. Awtaryň, taparsyňyz. Kapyny kakyň, size açylar. Howa, dilän alar. Awtaran tapar. Kapy kakana açylar. Sizden haýsy ata oglu balyk dilänne balyga derek oňa ýylan berer. Ya bolmasa yumurtka dilänne oňa içýän berer. Şeýlelikde siz erbet bolwam öz çağalaryňyza oňa peşkeşler bermegi bilýän bolsaňyz, onu göktäki ataňyz özünden dileýänlere mukaddes ruhy hassa köp bermezmi? Günleriň birinde İsa bir lala adamdan arwahjyny kowdy. Arwahjyn çykan badyna lala adam geplemäge başlady. Halk muňa haýran galdy. Emma olaryň käbiri, ol arwahjynlary jynlaryň hökümdary Beelzebul arkaly kowyp çykarýar diýdiler. Beýlekler hem onu synamakçy bolup, gökten bir gudratly alamat görkezmegini talap etdiler. Emma İsa olaryň pikirlerini bilip şeýle diýdi: "İçinde bölünüşik bolan paçalyk dargar. Öz içinden bölünen öý ýykylar. Şeytan öz içinden bölünse, heýde paçalygy durarmy? Muny siziň maňa arwahjynlary Beelzebul arkaly kowýar diýýäniňiz üçin aýdýaryn. Men arwahjynlary Beelzebul arkaly kowýan bolsam, onda siziň adamlaryňyz olary kim arkaly kowýarlar? Şeýle diýýäniňiz üçin sizi öz adamlaryňyz höküm eder. Men arwahjynlary Hudaýyň güýji bilen kowýan bolsam, onda Hudaýyň şalygy size gelenler. Eger bir güýçli adam tepesinden dyrnagyna çenli yaraglanyp öz öýüni goraýan bolsa, onuň mal mülki howpsuzdyr. Emma özünden güýçli adam hüjüm edip onu ýeňse, onu onuň buýsanýan hemme yaraglaryny elinden alyp, talan oljasyny paýlar. Meniň bilen bolmadyk maňa garşydyr. Meniň bilen sürüni toplamadyk onu dargadýandyr." Arwahjyn adamdan çykandan soň gurak ýerlere aýlanyp dynçlyk gözleýär, emma tapmaýar. Şonu ol, "Çykan öýüme dolanaýyn" diýär. Dolanyp gelenne öýüň süpürilgi, hemme zadyň ýeri we ýerdigini görýär. Onsoň gidip özünden hem erbet 7 ruhy ýanyna alýar da şol ýere baryp mesken tutýar. Şeýlelikde ol adamyň soňky ýagdaýy öňküsünden erbet bolýar.